12 ýaşymdan bäri her ýyl dowulan günüme maňa kimiň iý berýäni belli bolmaýan bir akça güljagaz gelerdi. Üstünde ne bellik bolardy, ne de ýazgy. Çäresiz gülçüden soramda bolsa puluny nagt berip alyp gidendigini aýdardy. Ahyr soňy gül iý bereniň kimdigini bilmekden el çekdim. Yumşajyk gülgüne kagazlara dolanan jadylar görnüş berýän ak güljagazyň baş aýlaýan ýysynyň we gözelliginiň lezzetini çykarmaga başladym. Ýöne hiç wagt iý bereniň kimdigini pikir etmekden el çekmedim. Iň şatlykly pursatlarym kimdigini gizleýän örän geň we şol bir wagtyň özünde tolgundyryjy ajaýyp adamyň kimdigini pikir geçdigim wagtlardy. Ejem köplenç meniň bu düşünjelerimi paýlaşardy. Maňa ýygy-ýygydan bu adamyň ýagşylyk edenimiň we sag bolsun şeýle dile getirmek isleýän bolup biler, diýýän bolup biler diýerdi. Ol wagt velosipedime binýärkäm kiçi çagalar bilen bazardan eli dol öýüne gelýän goňşymyz ýada düşerdi. Sebäbi her wagt şol goňşymyzyň alan zatlaryny awtobusyndan öýe çenni götürmäge kömek ederin. Ýa-da çagalaryny köçä ylgymalarynyň öňüne alardym. Gülleri iý beren belki de köçäniň garşy tarapyndaky öýde ýaşaýan garryja adamdy. Gyşda buzly merdiwanlardan taýyp ýykylmazlygy üçin poçta gutusundaky hatlaryny alyp öýüne elterdim. Ejem gül mowzugyna her gezek hyýal güýjümi ulanmagymy kömek ederdi. Aýratynam diňe özüniň däl, bütün dünýäniň bizi süýýändigini bilmegimizi islerdi. Başyma gelen her dertte onuň mehirli sözleri we alkyşy bardy. Ýöne ejemiň bejerip bilmejek yaralaryny allym. Kakam ýürek keselinden bu dünýä bilen hoşlaşdy. Gamynlygym şol bir wagtyň özünde gorka we gahara urildi. Ertesi gün gutorduş davaramız bardy. Ýöne ol ýatdan çykypdyr. Ýöne ejem ýatdan çykarmandy. Şeýle ýarawsyzlygyna da, şeýle gowur bolan eşigimiziň ölçegi uly bolan üçin onu maňa oňaryp berdi. Çeken ýarawsyzlygyna garamazdan muňa düşünjesine päsel bermändi. Çagalarynyň özlerini nähil duýandyklary olar üçin wajyp bolup durýardy. Bize erwetliklerde de bir gözelligi tapmagy öwredipdi. Ejem çagalarynyň özlerini ak gülýal görmeklerini isleýärdi. Owadan güýçli, ajaýyp, jadyly, belki de bir adadyk. Ejem men 22 ýaşyma gelemde dünýeden ötdi we men ejemiň ölümünden 10 gün geçen soň durmuşa çykdym. Ak güljagazlar şol ýoldan soň hiç hili gelmedi.